Ülkän dolu mehirden, iziz mekan behirden. Senne yatyr ägirtler, halipalar, şägirtler. Sygan sary bagşylaň, ýene-de kän ýagşylaň. Nuru hal Mämmed ötdi, sazlara arşa ýetdi. Gerçek var her owaňda, her kim bilýär soraňda. Senne şöhrat hem şan var, nefes surdu işan var. Hanlaň hana nur verdi, han kärde yan verdi. Seydi işan durunna, ağı işan baş orunna. Şopon kir goçgarata, keletede kovata. Arçman börme bamysy, payda ataň namysy. Aydallarmy eşitseň, hüýürler çykýar deşitten. Döşün ýerse saýbally, düşman daşdan aýlanmy. Garry Molla Ähmet Pir, dıkma serdarymyz misli şiir. Döwgalada gala var, ýarajyda sena var. Akdepede arlylar, Garaganna barlylar. Deňňi baba ýekeder, ögül ýadyr depeder. Kän şahadan ibarat, dagly owaň imarat. Gaýratlydyr sünçeliň, menem seniň mürçeliň. Önü ösüm goýnunda, uly borç var boýnumda. Beherdenim, beherden, döräpsiň sen, näherden.